Nadana yar olup güzel gelinler, göz yaşın dökseler ne etmeli munno? Koççigide duşup yaman gelinler, bağrını yaksalar ne etmeli munno? Qawunun qowsunu şagal yermiş, zanni yaman gelin ärin doyurmuş, güpali yar bolan baqı söyürmüş, vadasız baksalar ne etmeli munno? Bu yaman gelinler nämen teşnesi, salgat alıp bisti bulan pişmesi, hak mı bulan erlerinin biçmesi, sersowup gitseler ne etmeli munno? Nenen onson muňa hüwäs edersin, gaýgy gamlaýyny çümüp gidersin, il halkyň agzyny ala bedersin, muňa agyň geler ne etmeli munno? Bu durmuş ýolunyň kadasy näme, ya wadasyz geliniň wadasy näme? Bu yaman hatynlar zeherdir jana, bular ýürek ýakar ne etmeli munno? Ýagşylar bar, waspan edip durmanam, bularda men hiç bir kemlik görmenem, sizden özge içkiň syrym bermenem, Hudaý syna kılar ne etmeli munno? Bu ne beýle, barja kişä pul gerek, bular yatmak istler, gapa gul gerek, şunu etmek üçün süýüji dil gerek, garyp ýyla galar ne etmeli munno? Bu sırlı sowalyň jogaby näme? Adamlar ne üçün iňni käpana? Bu sowal bizden hem eşdilsin dana, gelin ahir ölür ne etmeli munno? Süýgi oyun däldir, oýnamamyny, söýmeýän bolsaňyz aýdaýyň güni, ýogsa göz ýaş dökkäň ahirky güni, bu da menden galar ne etmeli munno? Nalan yer, yanıp yaman hatyndan, dinläň meniň ýüregimiň odundan, jaýymdan göwün gitdi şadyndan, bugun janym yanar ne etmeli munno?